Täze ýyl bayram münasibetli guralan dawaralar Ahal welaýatyna da mukaddes ýaşyl togmadyň belinde galdyrylmagy hem de döwlet senamynyň ýerine ýetirilmegi bilen başlandy. Täze ýyl bayram münasibetli welaýat merkezi Ýanyw şäheriniň bayramçylyk görnüşinde bedilen mukaddeslik meýdançasyny Ahal welaýat häkimliginiň we jemgyýetçilik guramalarynyň Şeýle-de welaýat baş bilim hem de medeniýet müdürlükleriniň guramaklarına geçirilen giň öwrümli dawaranyň şowhuny alatmana ýaňsaldy. Bu ýerde bayramçylyk münasibetli gutlaw sözleri bilen çykyş edenler tamamlanan 2023-nji ýylyň ýurdumyzda hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyz tarapyndan bünyady berkden tutulan berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüniň ýyl ýalgysyna altyn sahypa bolup girendigini, bu ýylda ýurdumyzyň durmuşynda ýatdan çykmajak azaýyp wakalara, zähmet üstünliklerine beslenendigini gowunç bilen aýtdylar. Bayramçylyk dawrasyna welaýatyň çar kunjundan gelen aýdymsaz we tans hemde folklor toparlarynyň şeýle-de Ahal welaýat ýürüýti Sunwat mekdebiniň zihinli taliplerinden düzülen dörejilik toparlarynyň çykyşlaryna giňer merli. Olaryň belin teňlerde ýerine ýetiren çykyşlary bagtyar ýyl günümiziň garaşsyz, bakywy tarap ata watanymyza, bagtly geljegimizde hemde täze ýyl bayramyna gowunç buýsançlarynyň hoş owazy bolup ýanglandy. Ahal welaýat we etraf häkimlikleriniň hem de jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryny Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna dawralar geçirilen merkezde batly gadam urup Rowas watana hoş gelipsiň täze ýyl, salam täze ýyl diýen at bilen geçirilen giň öwrümli aýdymsazly dawarany turwaşdan ýokary ruh welentlik, şahatlyk şowhun duýgulary gurşawaldy. Täze ýyl bayramçylygyna başlanyp geçirilen bu şowhunly dawarada welaýatyň çar kunjundan gelen aýdymçy sadanalaryň, tans toparlarynyň, şeýle-de çağalar dörejilik toparlarynyň çykyşlaryna ul orun berildi. Dawran dowamynda medeniýet we sunwat isgarlarynyn belin joşgun bilen ýerine ýetiren aýdym saatlaryna we tanslaryna ata watanymyzyň, türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyzyň ýyl ýurt hem de umum adamlat bähwitli amala aşyrýan işleriniň wasby has belintden ýetirildi.